Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Halmıra daha hoş geldiniz. Hoş gördük. Sağ ol Kemine. Assalamu aleyküm hormatly yurttaşlar. Aydı ver Kemine. Halmıra da bugün nowat ikimize geldi. Bana her hepde de geliyor. Yani neme oyuncu almalı olsa nowat ikimizde bugün. Halmıra da sorular ve düşünceler nememiz, tapkırımız. İlleşlerimiz ile hem gurrun ediyaz, hem sorularına cevap berýäs bolduğundan. İlleşlerimiz hem 3 ýança sapara halmıra da entegem demedi. 3 ýyl geçti. Başardılar ýaldy. O bir yarım saatlik temamız var arada. Yani belirlenen bir temamız var arada. Gurrun ederiz. Bugün onluklar bilen bağlanşykly onluklary ýygy-ýygydan dile getirip durýas. Onluklaryň rolu gaty uly boljak. Onluklar diýilende aýratyn bir neme däldir. Halkyň ayağa alyp hereketlenmeginiň adydyr bir tarapdan aýdylanda da. Indi halmyra da näme üçin onluk diýdik. Onu biraz rahatlap geçeli. Bizine şu 3 ýylyň içinde görüp tecrübe eden zatymız var da, ýa şahyat olan zatlarımız var. Adamlaryň özleri bir onluk ýalyk bir nemeler gurnapdyr. Şolar öz arasında ýa paslaşyp diýeýin. Pikir alşverişi edip bir-birine gollap berip ve maglumaty gaty öz aralarında hem çalt hem ykdybarly görnüşde alşveriş edip bilýän ekenler. Soň bunyň bir ýurdun umumynda ýaýramagynyň gereklidigini düşündük. 2 ýyldan bäri aýdyp gelýäs. 2 ýyldan bäri halk bolup bildiginçe köpçüligi taýýarlajak bolýar. Sebäbi şeýle bir zat var. Ertir bir gün ýa-ni hökmän suratda halkyň ayaga aljagy görünüp dur. Bizim elde eden maglumatlarymyzyň netijesindäki analizler şonu görkezýär. Ýöne halk ayaga alan wagtda bu zat netije bermelidir. Ýene şo netije bermesi üçin hem gerekli nemeler, ädimler ädilmeli. O gerekli ädimler hem birinji nowatda halkyň bir-birine puhta bir görnüşde bağlanmagy gerekli. Hereket başlan wagty. Sebäbi Türkmenistandaky rejim diýýänimiz o Türkmenistan bilen bağlanşykly bir ýeri ýok aslında. Bir Orus imperializminiň oýunjagy bolup halka şonuň hasabyna garyp düşüp hukuky, adalat, kanun hemme zat ýok edilipdir. Bar maksatlary Türkmenistanyň gazyny, tebii resurslaryny ýa-da biziň aýdyşymyza ýaly baýlyklaryny elinden almak üçin edilen zat. Indi men bir misal berjek halmyrada size söz bermäke. Ine durmuşda şeýle bir ýagdaýlar bolup geçýär. Käbir halatda ogly kakasynyň ýa-da aýaly äriniň malyny, mülküni, öýüni ele geçirmek üçin şonu ýa zäherläp öldürer ýa-da şonu bir akly kem aklyny ýitiripdir diýip dälgana ýatyrjak derejä düşürüp bilýärler. Her türlü zat edýärler, ýa-ni doğa jady diýen bir zatlar var. Ýa ol derde yarap yaramadygyna sereden oklar. Ýöne şol umyt bilen, şol niýet bilen adam däldir bilsek öýüne elinden alýas, öýüne eýe bolýas diýýär. Indi bizim jemgyýetimiz hem şeýdip dälir etdirler. Indi jemgyýetiň dälir emesi bir şahsyň dälir emesi ýalyk bir zat däldir. Jemgyýeti sowatsyz goýsam akly huşy ýitýändir. Jemgyýetiň akly huşy bilimli, sowatly ýetişen adamlar bilen ayakda durýar. Ine mysal üçin Amerikaga gidin ýa-da Ýaponiýaga gidin, şolaryň siýasatçylaryň ýa onuň bunuň ady kän ullakan eşdilýän däldir. Asyl
ullakan firmalar var. Google diýdi, Apple diýdi. Şoňa benzeş ýa-ni ulanyp gören tehnologiýalarymız var. Bir giden Twitter ýene näme aklyňyza gelip biljek, hatda şu wagt görüp duran YouTube'umuz şolaryň hasabyna Amerikadyr. Ýa-da Amerika şolaryň hasabyna ösendir. Bizde de pikir edin şol Amerika ýanak bolan bolsatyp gazymyzy, neftimizi Orsa Gazprom'a bererdik mowt. Ýa-da Hytaýa halmyrada bir näme okudum da bir İspaniyalı bir jurnalist paylaşıptır. Türkmenistan Hytaýa 5,05 milyard dollarlyk gaz geçiripdir. Yani Türkmenistan'ın eline alanı yani 0,05 5 milyar peşkeş verdi. 5 milyard ova indi şeyle bir zat var. Gaz gidipdir yani Hytaýdan pul gelmendir de şeyle bolýar. Yani barca gelen pulum näme 500 000 dollar. Hytaýdan Türkmenistana gelen pul 500 000 dollar. Olam yani harit hökmünde gelen diýen ýaly bir zatlar ýazypdyr da yani pul däl harit hökmünde. Ojuk bujuk haritler gelen olmaly da Hytaýdan. Garaz ya o Hytaý bilen kim dost? Ors. O Türkmenistan o kimin elinde? Orsun elinde. O bizim gazımız o Hytaýa geçirilen olsa Türkmenistanyň hasabyna bir pul gelmedik olsa diýmek Gazprom'un hasabyna giden olmaly bu pullar. Ine biz öz öýümizde oturan yerimizde o dälräpdir. Düşünemiz ok, aklymyz ýeten ok. O gazımızı emme zatymyzy elimizden alýar. Indi ýöne şeýle bir zat var. Indi o döwür geçdi. 3 ýyldan bäri bu zatlar her türlü nemede platformalarda aýdylyp gelinýär-de. Türkmenistanyň o gazynyň pullary nerede? Ýanky aýdan mukdarym Hytaýa geçen mukdar 6 aýlyk mukdar. Almyrada 6 aýlyk. Ýene däm o 5 milyardlyk geçip bilýär-de. Yani 10 milyard dollarlyk gaz berýär, ýöne iýizne pul alan ok. Neme Orsaýda 5 milyon kubmetr gaz berýär. Täzelikde Orsaýdan edil şol gazy Özbegistana satýar. Yani biz öz gazymyzy ýanky goňşymyz bir sany turba oklasan galan özleri alıp gitjek derejede ýakyn goňşymyza biz özümüz satyp pulunu alyp bilemiz. Biz Orsaýda berýäs gazymyzy Gazprom'a, olaram satyp özleri alýar. Gazprom satdy diýip durdy. Indi şonuň üçin biz bu zatlardan halas boljak bolsak Gurbangul däl, Gurbangul bir kukla. Düşman hasap etjek bolsaňyz hem o kukladygyny ýadyňyzdan çykarma. Kukla bilen ýa uruşup sögüşüp bolýan däldir. Kuklanyň oýnadyp duranlary bar. Ýa şolar bilen uruşup aldyr. Gurbangullyň özü ortadan aýrylyp ýitip ýa görersiňiz ýene ýurda baranmyzda Gurbanguly ýa-da Berdimuhammedowler ýa-da ýegenler diýilýänleriň hiç biriniň bir akly düşünjesiniň ýokdugyny görersiz. Indi bu zatlar ýeňip geçmek üçin onluklar gaty möhüm. Onluklar ýa-ni bir puhta berk kiçiräk bir toporlardan emele gelýän ýa-ni pikir edin bir näçe milyon adam boljak. Ýa-da bir näçe milyon adam ondan aýrylan bir giden toporlar boljak. Bularyň gaty ygtybarly we ýanky näme goýulan maksatnama göre nokot näme atışda hereket edip biljek bir hereketler boljak da ýani toporlar boljak. Almyrada o sözü size bereýin. Sen onluklar meselesini ilk siz bilen bilelikde gürleşip başlattık da. Şonuň üçin çykyş edýär, ýa-ni onluklar we aradaky çykyşlar hem şonuň üçin ikimiz bile alyp barýas köpräk ýagdaýlarda. O halmyrada söz sizden. Sağ ol Kamine. Ýa-ni ýurtdaşlar oğluk diýilende o bir huwaý asmandan alynan sanam däl.
Men ozal aýdyp geçipdim de men 14 ýyllar harby gollukda bolup pagon götüren adam. Şonuň üçin ne aýdaly bir en kiçi birligi harby gollukda adliýene diýil ýa, bölüm diýmek. Onun ulusuna vзвод diýil ýa, onun ulusuna rota diýil ýa, onun ýokarkysyna batalyon, onun ýokarkysy polk. Enne şol ýanky adliýene bölümün, kiçi bölümün sany 8 adamdan 10 adama çeldi. Ondan bir vзводda da 3 ýa 4 sany adliýene bar. Ne diýmek bular masalan ne 30 ýa 40 35 sany eskerden bar. Ondan ýene de şol ýene de bir rotada 3 sany ýa 4 sany vзвод bar bolsa, ene saňa rota bolýar. Soň batalyon bolar 3-4 sany rota berip şeýdip. Asıl nusxasy şol orluklar adliýeneden kiçi bölümden ta polkdan aňryk diviziýadan aňryk armiýa baryp getdi. Şu orluklaryň esasyny işlenýän zat. Harby gollukda harby düzgün kim dolanýar diýen soraw bar. Muňa her bir döwrüň ýanky harby ýol başçylary aýdaly bir ady belli ýa uruşy ýenen gazanan, uruşda at gazanan generallaryň aýtmagy boýunça da uruşy alyp barýan, ýeňýän diňe şol orluklaryň ýol başçysy serjant. Şu serjantlar alyp barýar öz orlugy bilen işi şolar soň uruşda da, ýeňişde de, çozmakda da, goranmakda da ene şolar işläp düzýär taktikany, strategiýany. Indi biz şu orlugy grajdan durmuşuna geçirýäs. Indi biziň halkymyz harbylaşan halk däl, ýöne geçen döwürde ýanky harby millet bolan şo ondan oňa göçüm edip eli ýaragly tüpeňli berdankaly gylyçly öz-özüni gorap bilen milletde. Onun üçin biz harby millet diýsem ýalňyşmyr geçmişde. Galyjyndan minneti çeken türkmen halkymyz bar. Indi şo näme üçin aýdýan men yktyýan zadym orluklar diýip her sapan. Şonu men gyzlar batdy, hakim bolan döwrüm eksperiment görnüşini goýdum. Orluklar nähil obrazda goýdum. Her gyzlar batdyň her bir köçesine köçe sabedyny ýa köçe şurasyny döretdim. Bar bolan emmelerden daşgary şäheriň deputatlary bar, yerli ilatdan ibaret bolan ýa aýdal ýerine ýetirji häkimet garşbalkom bar. Ýöne şular öz işini dogry düzüp ýa wagtyny ýerine ýetirmän halk bilen göni gatnaşyp bolmansa men onuň şo taýda şol ýanky bir köçe komitetlerini döretdim. Her köçede şo halkyň ynanýan ýa hormatyny peýdalanýan adamlaryň 5-mi, 3-mi, 7-mi gerek bolsa owanymy şular şol köçeň ilatynyň hem arzy şikaýatyna da gatnaşyp bilýärler. Şo şolarda bar bolan kemçiligi, köçede suw ýetmezçiligi barmy? Ýa bir şolar ýaly akşamlaryna köçeň çyralary ýananapmy? Ýa ýene islendik mesele bolsun, şo jenaýet işinden galanyny gelip ene şol maňa arz ederdiler ýa ýagdaý düşündirerdiler. Halkyň özü gelmek gerek, bütün köçeň adam syşyp. Şol köçeň meselesini çözgüdürüm getirip maňa teklip edýärler. Ene şular ýaly problemamyz bar. Ene biz şuny köçeň adamlar bolup maslahat etdik, çözgüdür şuna görýär. Gaýrat etdi bizene deputat ýa Halmurat kömek etdi. Şeýdip bir tutardylar. Onun her bir mesele çözülürdü. Bir şu drone yerine çözüp bolýan mesele var. Beýlekisin bir 10 günüň içinde, bir aýyň içinde etmelisi var. Ya şäheriň guruluşyna, planyny, büdjetine salmaly bolsa, ol 6 aý, 1 ýylda çekýän mesele bolup bilýärdi. Ine şeýdip, halkymyz özleriniň hem aktivligi bilen köçelerini düzetip başladylar, bağa emekdiler, suwam çekildi, gonumçylygym düzetdiler, bazarda da düzgün ýanky satuw gemesem ene onky paralyarlarym ýitip gitdi ýeme ýanky sowdagarlar bir günlük. Ene adamlar öz-özüniň döwleti dolanyp bilýänligini düşündirip başladylar. Özüni dolandyryş, öz-özüni dolandyryş. Ene gyzlar batdy eksperiment görnüşinde. Ene 90-njy ýyldan ta 92-nji ýylyň may aýynyň ahyryna çeldi. Ene şol dowam etdi. Ene şonu görüp, ene şu gün halkymyzyň daşy gabaly. Biz 32 ýyllap informasiýon gabawda bolduk da kemin. Ýurdun daşyndan hatda Orson gazetiniň jurnalyny sarlyrmady ýaz. Ondan şu internetine şu çöpkün ýagdaý ýa-da şol halka el ýeterli dälligi
şol maksat ýeke-zat şol halk dünýäden bihabar bolsun, şol o watan satan programasyny näme samyrdasa şolunky dogry hasap etmeli, şondan başga pikir ýok diýilen ýemani düşünjäni halkyň aňyna giýje gündüz goýup oturlar. Propagandistlarynyň üstü bilen, ýa-ni jurnalistlarynyň üstü bilen, men olar jurnalistlyka diýip atlandyrýan. Olaryň edip oturanym syýasy jelepçilik başga işler. Ine şu zatlaryň üstü bilen halkymyzyň aňyny bulaşdyryp geldi. Biz şu zatlardan çykmak üçin bir adam ýa iki adamyň elmeden aýdyp otursa, işi däl bu. Çünki halkyň işi. Men näme de görýän? Men ozak aşaky zeben o ýol başçylyk eden adam bolamsaň, ýa-ni şäher hakimligini, aşak diýen gyzlar badyň şol döwür daşynaky owalar bilen alanda 68 000 ilaty bar. Bu adam da Türkmenistan üçin. Ýöne biz şu zatlaryň höttesinden geldik halk bol. Ýoksa men şol döwür ýokary okuw bilmem ýok, döwlet edarasyna onlar şeýle işlen tejribem ýok. Siyasette de şoň ýaly ýöne ihlas bilen ýapyşdan sokur gözden ýaş çykar diýdi. Şol ihlas bilen ýapyşdy şo şäherimiziň hemme ýaşlary. Ol şo edilen işler, şo 100% bolsa, şoň 99-syny şol ýaşlaryň özleri etdi. Ýöne men şoň guramasy bolup orta çykan adam ýol başçylyk edip. Ýöne şo zatlaryň höttesinden geldik biz. Şo açlyk ýyllaryny produkta ýokdy, zat ýokdy, magazlar batda bardy. Hani dinleň, şol döwrüň adamlar häzirem ýaşap ýör şäherimizde, aýdyp bererler. Ýöne şonu berjaý produktdan aşawatdan getirenin bilen söwdegerler alyp satarlar, öz ernine çyrşasa ýene de halka zat galjak geldi. Ine şoň üçin şo taýda köçe komitetler gelip öz köçesine degişli harytlaryny alyp giderdiler de ýöne toý bar, ýas bar, men şu zatlar göz öňüne tutup aýdym. Ya satılyan zatlar çepe sağa gitse gelip eyyam haber verirdiler. Hani plan magazin müdürü, dükkan müdürü ýeňseden satyp otuya alyp gitdi. Bir kısanın ondan kapsadılar bolan, olanın şol jenaýat edesi gelmedi. Men şonu aýtjak bolýan zadım şol oğulluklar şäher dolanyp bilýänligini men görkezdim şo taýdy. Şonun başardylar. Halk, hemmemiz şol halk, ýaş bolsam, ýaş geçsem, zenanam, erkegim, o mektep okuwçysam, hemmesine öz gerek şertini biz döredip berdik şo taýdy. Başardygymyzda. Elbette kommunizm buramda ýöne şo taýda halkyň özüniň köp zady edip bilýänligini köttesinden gelip biljekdigini, öz hak hukugyna eýe bolsa diýilen ine düşünjäni halkymyza biz siňdirip berdi. Indi şu 32 ýyl halkymyzyň aňalyny da kem. Indi şu taýda biz näde halkymyzy özüni özü ynanyr ýaly derejä ýetirmeli. Şonu hem başardygymyzdan, bildigimizden, ýetişdigimizden dürlü tribunada, dürlü ýaşdaky adamlar, dürlü jinsdaky ýaşy garrysy ýok, zenan erkegi ýok, bildigimizden düşünürip aýdyp berip otur. Şu zatlar bolmasa Türkmenistanyň gelejegi ýene-de ýa diktatura bilen bagly bolýar, ýa döwlet ýitip gitmeli bol, ikiden biri. Şu malky edilýän oýunlar Türkmenistanyň içinde döwletiň ýitip gitmegini alyp barýar. Biz endi şol Türkmenistan territorial birlik hökmüni saklanyp bilermi diýilen soragym şu gün orta çykdy. Sebäp Berdimuhammedowlar hem biriniň oturtmasy. Ozal başga oýunçylar Türkmenistanyny aýdyn Orsiýet 150 ýyl goly hökmürawarlyk eden bolsa, indi Hytaý öňelinden haky bar, bütün Orta Aziýanyň Türkmenistanyň däl. Ya da başga oýunçylar çykdy. Bir tarapdan Eýran bergesini bermedi, bir tarapdan ana türkler ine doganym da gardaşym diýip ahli baýlyklary degerdegmezine çykaryp otylar. Olum bar. Şoň üçin biz halk bolup döwletimize, öz milletimize eýelik etmeli. Şol döwletiň düýp fundamenti diýip aýdyn, mesadalaşdyryp, diňe oğulluklar bilen baglanyşyk. Yerli hakim edem oğulluklar, ýa-ni parlamente deputatlary uğratjagam oğulluklar, yerli hökümeti dolandyrjagam oğulluklar, ahli zatlaryň üstünden kontrolly etjagam ýene de şol oğulluklar boldy. Şolaň emri bilen, şolaň islegi bilen döwlet ýöredilmeli. Borlugy tordy, başgaça bolma haky ýok. Men düşünjem. Sebäp daşyndan biri gelip görkezme berip iş etdirir ýaly, şu toprakda ýaşaýan adamlar kim akylmy? Bir özüňiz pikir edip görün.
ata baba şu da çok ne beri yedi nesil ya aydel näçe guşak arka ýaşap beren millet bilen atmy şu ýerim toprağyny ýagdaýyny ya milletin ya ilatyn. Elbetde bilýär. Ýöne şolary kim ýol berdi, kim ursat berdi diýlen zat bar. Ursat gerek gel. Nime hak hukuk alınýar berilýär. Diňe gula bir zat berilýän öňüne okulun. Galan zady akly ýerine adam, huzurly gaýratly adam, öz erkine boýsanýan adam zatlar talap edip alýar. Şoň üçin bizene şu derece yetmek üçin şu orluklary herekete girdip ber. Barmy şol orluklar diýen soragyny şuň kun maňa kän berilýärdi, nämişleýär bar bolsa. Bar. Bar. Her bir welaýetde diýen welaýet diýýärler, men oblast diýip tutýan welaýetler. Bar. Işläp ýerler öz etmeli işine de botylar hawa. Elbetde ol bir ýylyň agzyna dolup we gözüne düşüp edilýän işler bir topary şowy. Şol hökümetiň öz mekirligi ýaly özüň alyp barşyna görärek bizim hereket etmeli bolýar. Ýöne adamlar indi billi bir bölegi bilmezlige salsa da indi köp bölegi düşünün. Öz elimiz bilen şu döwleti täzeden ýetgedip bolmasa bizim geleceğimiz ýok. Men şonu aýdyň gysgaça orluklaryň baş maksady men görýän zadym şu zatlardan ibaret. Başga da kän aýtjak bolsak bolýar. Bir gepleşik dowamyny ähli zat barada gurrun edip boljak gärlek men. O hal murada. Ýanky gul diýdiňizde. Soň menem o raýat ýadyma düşdi. Raýat o şol pikir edip bilmeýän, näme diýse diýen edip gören o gul da. Sürü diýmek aslında raýat. Indi bize ýankyna baýlyklarymyzy almak üçin o raýat etmekleri gaty o möhümde o edip bildiler, başaryp bildiler we ýanky halkyna ýarymyny daşyna sürdüler-de. Goýun süren ýaly edip sürdüler. 2 milyon adam daşynda ezip ber. Ýurdun içinde de o 2 milyon adam ýok diýjek bolýarlar. Onça adam görnenok diýerler-de. Bizim alýan maglumatlarymyz şeýlerek yani 2 milyona yeten ok diýdiler. Ýurdun içinde şu an ýaşap berenler. Doğru. Indi hal murada bular bir tarapdan seretsen hava maksadına da o yettiler. O şu şekilde, şu ýagdaýda dowam etjek bolsa bular ýa maksadına yetdi bolýar. Indi 3 ýyldan bäri o ýagdaý olaryň maksadına yetip etmejegini näme goýdy da bir sora alamatyň içine oturdup yerleşdirip goýdy. Yani bularyň maksadynyň o yetenden soňra dowam etmegi gerekli. Yani Türkmenistanyň o baýlyklaryny alyp sömürüp o bir tarapdan Ors, bir tarapdan Xitay ikisi bile o nähil döwüşýän bolsa, nähil ulalaşýan bolsa ikisiniň dostluk we gatnaşyk derejeleri ne derecede olsa bizi şonu ýaly edip soýup sömürüp durda. Yine hiç bir aklyňyzy birazrak nemedim. Ýurt 12 trilyon dollarlyk ýanky neme dollarda aýdylandy da pulda aýdylandy. Dollarlyk mukdarda baý olan bir ýurdun halky daşyna çykyp iş gözlermi? Bu pullar nereye gidiyor? Türkmenistan'ın içinde bir hiç zat etmeyen şu pullar duran olsa da yani adamlar näme de olsa da bir yerinden o yokuşup damcası damarıya yine bir zat olur. Adamlara bir nemesi değmeli şu pulların yöne bunu yürüyüp de adamların eline, halkın eline geçmez ýaly edip bir sisteme gurnapdyrlar. Onun maksadı şu adamların eline bir pul geçse okumana bir mümkinçilikleri olacak. Daşary ýurtlara çıkıp soň daşary ýurda çıkıp okusa o düşünceli adamlar çıkacak. Hasaplap biljek. Bu gaz, bu nevit nire gidiyor diyecek. Şonun için şu gazdan gelýän hiç bir zady halka ýokuşduran oklar. Onun tersine halkın yine daşına çıkıp kazanan pulları var da 2 milyard yine ildeşler siz daşary ýurtda işläp görenler hemmekim bilelikde biz ýurdun için 2 milyard dollar pul sokýas her ýyl. Şu 2 milyard dollar ýurdun içinde yine de olaryň eline geçýärdi.
aylan öwürlüp o para bolup geçýär, ine pasport oğurlap diýip geçýär. Ondan soň ine guruluş edýäňiz guruluşyň bir ucundan siz guruluş edeni alıp görünseňiz hem onu ýa 3 esse 4 esse asıl bahasından kymmaty alýaňyz da ýa 50 000 40 000 dollara öý gurýarlarda 50 000 40 000 dollara şonuň ýaly daşdan ýa-da palçykdan öý gurularmy? Haýsy dünýäde ýaşap ýörüs? Ine bu zatlaryň aňyrsyndaky sebäp bizim tebii baýlyklarymyzy eline geçirmek. Bularyň maksady tebii baýlyklary ele geçirip dur kalaram hiç kimden ses çıkmaly däl. Hiç kimden ses çıkmayan jemgyýete de raýat diýilýär. Oyun sürüsü. Yani girin ine Kur'an-ı Kerim'de de raýat sözü oyun sürüsü diýip geçýär. Jöhütleriň dilinde de oyun sürüsü diýip geçýär. Oyun diýip geçýär. Raýat sözü jöhütlerde de var. Aslam jöhütlerden gelýär demelere, Araplara. Ondan soň Araplara o şey diýip ulanýar. Orta asyrlardaky jemgyýet, döwlet guruluşunda da raýat, o pikir edip bilmeýän, hiç bir hak hukuky bolmayan, salgyt töleýän, islenen salgyty tap beren, sesini çıkarmayan bir gatlaga raýat diýilýär. Umumyň bizi şu gün 21-nji asyrda şoňa öwürjek bolýardy. Ine Halmyrada aýyny onluklar döretsem, onluklar o emele gelse, halk eýem öz-özüne raýatlykdan hem çykýar. Onluklaryň döremegi netijesinde ise onluklaryň içinde ýa pikirlenme, pikir alışveriş etme ýagdaýy döreýär. Yani şeýle bir daş döregiňize seredin, pikirlenmeli meseleni açan wagtyňyzda adamlar imsim sesini çıkarman ýa-da diýip şo taýdan ýanky ýitirim bolup gidýän bolsa, daşlaşýan bolsa şol açylan temada diýmek şo raýatdyr. Raýat pikir edip bilmeýändir. Pikir edip bilmeýänligi üçin hem sürýalyk nemede dolandyrylýar-da, sürýaly edilip. Yani bir zat etse ine bunu biz öz häsiýetimizde de görüp bilýäs. Misal üçin bir köýnek geyse hemme kim şondan geýýär. Bir maşina alsa hemme şol maşindan alýar. Biri baba şu şekilde edip öý gursa hemmesem şo şekilde öý gurýarlar. Bu diýmek bolýar pikirlenip bilen oklar. Öz pikirleri ýok. Diňe başgalaryndan neme edip höwes alıp ýa-da şonuň edeni işine höwesçilik töredip edýän bolmalylar da. Bu erwet bir zat. Adamlar dürlü pikirli bolmaly, soňam ine halmyrada agzy berlik sözüne ulanýandyrlar. Agzy ber bolmaly. Ine bunu deme dinde de görse bolýar agzy berlik bilen baglanşykly gatykän neme düşünjeler var. Bunu komünizm döwründe de görse bolýar. Birleşiň agzy ber bolun ýene näme diýip bardyr. Indi bunu demede alýarlar. Agzy berlik bolmasa hiç zat bolanok diýip aýdýar. Onuň ýaly adamlar öz başda pikirlenip bilmeýän bolsa hiç zat bolanok. Amerika ýa-da Ýewropa ýa-da Şwesiýa ýa-da Halmyrada aýdyp berer adamlar agzy bermeýär-de her kim öz etjegini edýär beýlekler hem şonuň eden işine ýa-da ýaşaýyş durmuşyna hormat mı goýýar? Ýa-da sen onu etdiň diýip üstüne hüjüm edýärlermi? Sen bizim agzymyzy bozduň diýen ýaly. O ýagdaý ýokdur. Şeýler bir neme diýýär. Şonuň üçin bizim erkin pikir edip bilmegimiz üçin ve bizi şu raýat derejesine getirip dürli propagandalar bilen ine watan habarlar diýdi, ýene näme diýdi. Şoňa benzeş ýa-da aýdymçylar bar, ine Halmyradanyň odaşlar diýdi. Aýdymçylar Halmyradaň odaşlar bolup çykdy. Ýa-ni soň ine şolar belli bir derejede propaganda alıp barýarlar. Şey diýerler, o ýurdumyz asuda hemme zadymyz bar. Eger sen gowy ýaşamaýan bolsaň özüň günäkar diýär. Soň bizim şu özü günäkarlaryň sanyny bir şeýdip bir seredip görende görse bolýar-da. Halkyň 90%-inden biraz ýokarsy garyp. Garip, iş yok, hemmesi daşında
yurdun içindekiler hem şo daşındakiler pul uğratsa biz hem şonun hasabyna ýaşasak her gezek gürleşende aýlyň aldyňmy şunça pul gerek, o hassa boldy ýene de pul gerek. Şu taýda bir toý edýär, oňa serpaýa almaly pul gerek. Daşyndaky oturanlar bilýändir bu zatlary. Yurtda iziňizde galanlar diňe pul soramaýarmy? Yani sizin hasabyňyza ýaşaýar diýmek, o yurdun içinde günäkär adam 90%'nin üstünde bolýar almyrada. Indi şu 90%'nin üstündäki adamlar onluk döretmeli, onluklar halyna gelmeli. Ertir bir gün we ýakyn wagtlarda yurt Türkmenistanda bir yani täze Türkmenistan uğrunda bir hereket başlayacak, halkın hareketi başlayacak. Biz hem şol harekete her türlü yani edip bileceğimizden hem artık mecbur kömek yardım bermäne taýýarlyk görýäs. Biz şonuň taýýarlygynda yani onluklarım sizin has yani yktybarly hareket etmeňizde iň uly bir guralyňyz boljak da. Şo gural bolsa hemme kim pähbidine maksadyna ýetjek. Palmyrada şeylere biz nemämizem yarım saatymızdan boldy. Size söz bereýin. İyileşlerimizden soraularyny saýlap şu taýa getirjek bolayım ben. Balar ýeme şu taýda men ýurtdaşlarymyza bir zat aýtjak bolýan. Şu oğurluklar barada. Bizim şu meclisimizden daşgary çayxana diýen ýerimiz bar. Oňa günni adamla barıp öz aralaryny gürleşip bilýärler. Ya bir ýerden bir gymmatly özüne gymmatly ýa gerekli ýa derekli ýa görmeli ýa beýlekle bilmeli diýilen tematika degişli materiallaryny, video süjetlerimi, çykyşlarymı TikTok'tan alıp goýýarlar. Şu ta bilemek kemen 40 adama bar ödýän şol çayxanada şeýlemi? Hawa Yani solar mesleğine başlar. Ýöne şu saatla bilen gyzyklanýan adamlar. Onuň men 2-3 gün şu taat baramak bol, seredýän bol, şu men ýokam, ýazylan, goýulan videolaryň sany ýazylan pikirleň sany 400-500'den geçýär. Diýmek adamlar gyzyklanýar şu zatlar bilen, bilmekçi bolýar, ýa bilýän zadyny beýlekle bilen paýlaşmakçy bolýar. Derdinem, meselem şatlygynam, aladasynym. Onun şu zatlar aýdylaryny ýa orta çykarlaryny ýa orta asyr filosoflary ýazypmy ýa şuň kuýnyň bir tanymaly adamlary ýazypmy ýa aýdyl biziňkiler TikTok'da wejera bolup bermi. Şolaryň hemmejigi şol biziň çayxanamyzda goýulýar. Onun soňa her bir adam öz pikirini, öz sinini, öz garaýşyny ýazýar. Şeýdibim dünýä garaýşyny giňeldi. Onuň birak bilen ene şu taýda sorajaga barşýar. Razyysam mar o taýda, narazyysam mar başga sıra gaýdylýanma bir pikirdirligi adam ýanky şahsiýetine ýetmän, o paýyş görülemän aýdylman sözleriň hiç bir gadagan edilen metbuatda. Men gören zadım şu bizim çayxanamyzda adamlar enni şu çayxanasy oňup bilen aklar kemen hökmen şoňa barıp bir ýerlerden okan zadyny ýa bir teklip edýärler ýa ene şu gören zady barada aýdyp berýärler gysgaça maglumat. Olam adamyň içki dünýäsynyň ýa pikir dünýäsynyň ösmeginiň bir alamaty bolup durdy. Şeýtdir adamlar bir bilen ysmyşýarlar ýa bir netije gelýärler ýa bir çykaly gözleýärler. Men şonu aýtjak boldum. Mene şol 40 adamyň şu taýda goýan meseleleri her hepde müňe goly. Belki kendir öz pikirlerini aýdýarlar. Hani Türkmenistanyň içinde öz başda 5 tane pikir aýdyp bilýän insan barmy? Ýok. Indi biz şolary ýuwaş-ýuwaşdan dikeldip başladyk. Indi adamlar gürläp başladylar. Hani mundan 4 ýyl ozar like goýmagy gorkýadyň da ýa komment ýazmagy. Hani indi sen dur men aýdaýyn ýa. Olam gowda, gowluň alamaty. Men şonu pozitiv diýip hadap edýän. Goý adamlar için boşaltsalar, gürleseler, aýtsalar, diýseler, netije çykararlar. Şoň üçin oğurluklaryň zerurçylygy şu nukdaýy nazardan hökmen gerekdir. Şu bizim uçak bolýan goşumyzyň ganatydyr oğurluklar eger obrazlaryny aýtmaly bolsak. Ýoksa ýene de şu towuk ýaly ylgary ýörçek uç ketegiň içinde. Bize ganat gerek, ganat berjegim şol oğurluklar. Sag bol, şonu aýdaýyn diýdim. O indi bir sany neme bar, şonu bu taýa almakçy bolýan sebäbi
Yine daşından bir günahkar gözlemek ýalak bir ýagdaý barda. Daşyndaky günahkary o elbetde aýtmalydyr, o bilmelidir we mümkinçiligi bolsa cezalandyrmalandyr. Eden işin iş boýunça jogapkärçiliге çekmelidir ýani. Indi Afrikada o garipçilik bar diýe. Hakykatdan hem o şeýle resurslar hem gatkan. O resurslarny hem alýarlar. Özleri almasa da özleri zordan berip berdi. Men näçe nemelerine izarlap makalalar okap Afrikanyň neme şu garipligi boýunça nemeleri araşdyrdım da. Soň ine şeýle bir zat çykýar. Bu jemgyýetler o garip bolmagynyň sebäbi daşyndaky düşmanlar däl. Daşyndaky düşman elmi damada bar. O ine Türkmenistanam bir gün ayağa dikelip özüne o bilip o bir maksadynyň uğrunda o hereket edip başlan wagty olam daş döwründen bir ýa kem akıl samsyk öz baýlygyndan habary ýok, öz tebii resurslaryna eýe çykyp bilmeýän ýurtlar gözläp başlar. Ine Hytaý näçin Afrikaga gidýär ýa-da Orset näçin ine Ýewropanyň Ýewropa Amerika'da Afrikadan çykyp barýarlar da taşlap. Ýuwaş eýen bu bir näçe ýyldan bäri dowam edýän proses. Indi şonuň ýerine Afrika we Russiya doldurjak bolýarlar. Indi diýerler de Afrikanyň halky hal burada gülkünç tarapy o gelenler erwetdi diýe bizi talap gittiler diýe. Ine bu gelenler bizi halas etmäne gelýär diýe. Ýöne o gidenlerim gelen wagty diýip geldi. Şeýle bir goşgu bar hal burada. White Man's Burden diýerler de ingilisçe bir goşgu. Gaty üýtgeşik neme. Ağa adamyň ýükü sırtında getiren yükü diýär de. Yani Afrikalılara din bir medeniyet ýene bir zat getirjek diýip deliller hakykatdan hem Afrika ýurtlaryna. Soň o zatlar gelmedi, gulçuluk demesi başladı. Ondan soň gulçuluk döwrü bitenden soňra belli bir derejede resurslaryň sömürülmäne dowam etmegi bardy. Yine düýün hem şeýletde bugün hem azrak dowam edip durente. Indi häzir Orus Hytaý gelen wagtam diýip gelýär. Size yine altyapy, ýol, köprü, otly gurup berjek diýip gelýärler. Pikir ediň dünýäde kim garşylyksız bir zat edip berer saňa? Dünýädäki resurslar çäkildir. Ol bir zat edýän bolsa bir ýerlerden alyp edýändir şonu özünde olmalıdır. Ol hökman suratda özem 3 hissesinde olmalıdır. İň az 3 hissesinde olmalıdır. Şonuň üçin ýa-ni daşyndaky günahkarlary ýa-da günahkar hasap edilýänleri o bir-bira goýmaly, ikinji kategoriýada goýmaly, birinji kategoriýada özüdür. Özü näme üçin men şu zaty özüm edip bilemok diýen nokta. Misal üçin Türkmenistan halmyrada gazy bar dogry dälmi? Näme üçin Türkmenistan öz gazyny özü işläp bilenok? Ya da Türkmenistan näme üçin öz gazyny öz turbolarynyň üstü bilen satyp bilenok? Haýsy ýurt bar ýa-ni öz gazyny başga bir ýerlerine gurup beren turbasy bilen satyp beren bir ýurt barmy? Bu bir samsıklykdyr ýani Hytaý gelip o turbany gurup öz çekýän bolsa diýmek gaz onuňky diýmekdir. Yani sen gaz satjak, o gaz turba geçirer ýaly puluňmy, o teknologiýaň mümkinçiligimi ýok. Soň Hytaý bu günahkar, o günahkar, belli bir ýere çelli günahkar. Orset günahkarmy? Günahkar olan belli bir ýere çelli günahkar. Yani biz o näme diýerler hamrada ak jüjem diýerler. Ak jüjemi biz yani näme üçin biz hasaplap bilemiz ýok. Näme üçin Türkmenistanda näçe gazyň bardygyny, bu gazyň näçe pula durýandygyny bilemiz ýok. Ýa-da diňe biz däl ine Afrikadaky adamlar näme üçin şo zady bilen ok. Ýöne Ýewropadaky adam adaty bir adam o Türkmenistanda näçe gazyň bardygyny bilýär. Indi ýene bir gyzykly zat halmyrada ine Ýewropa
Kaspiýan üstü bilen ol näme davaly ýerine o çözen şekilli bolup Kaspiden Orta Aziýanyň gazyny aljak bolýarlar-da. O almalıdır. Ýöne o biz onu ýaly edip alınmagynyň tarapdary däl. Biz o gazymyzy o nädip çykarjagymyza biz karar bermelidir. O pullar kime gidecek? Nereye gidecek? O Almurada söz sizde. Şol ýa gazy meselede bir Kaspy deňizine tapylan ýeme bardy. Gazy ojoklar bar, newit ojoklar bar. Indi şol Türkmenistanyň territoriýasyny degişli bolýardy. Şu çykyrylýan ýa tapylan ýerler. Ýöne Azerbaýjan tarapynyň aýdýan şol SSR zamanyndan bäri biz şolary aktaryp gözläp tapdyk. Indi bizinki bolmaly ýa-da. Şol iki sany ýeme bar ýa şu taýda. Biri Osman Beýleksiniň madam Serdar Türkmençesi. O şol iki sany ýeme öňçilik ýerim Türkmenistany degişli. Bilemek, olar näme be pul berdiler, ya para berdiler, ýapyk gapyň aňyrsyna, tutulan aňyrsyna edilen sewda. Ýöne, bizinkiler näme diýär, şol ýeme Hytaý alandan Azerbaýjanlar alsyn diýdi. Ýöne iki semaliyada olam, Türkmeniň özüne zat galanat. Ene meselem gynançly tarapy şu ýerde ýurtdaşlar. Ýöne näme üçin halkymyz şu zatlaryň hözi ýörüň görenä. Ýene ol alyp gitdi, geldi alyp gitdi, bir Eýran alyp gitdi. Bergisen bermän oty 3 milliard dolar diýip oty emýän Kystakon suwdyna berjek bolurlar arbitrajna. Ýene de Türkmenistan soň ýygyna gaýtdy. Bular şolar ýaly eger istenlik zady parlament tasdiklamasa bir adam bilen ansat bolýar-da, ýa dilleşmek, görleşmek ýa-da tutuýan aňyrsyny ýeňsesine para peşkeşi lalaş gazanmak şol edilip gelinip diňe Türkmenistanda da bütün şol Orta Aziýa respublikaryny şu neçeli şol ýagdaý dowam edip gelýär. Parlament hem hiç bir işe gatylşanak ýöne şu meselede 90-njy ýylda, 92-nji ýyl şol maý aýyna çelimen oturan döwrümde şu parlamentde Niyaz parlamentden bidin bir kararda gol çekip bilen akdy. Hemmejini deputatlar arazylyk bermegi bilen edildi. Bermediginden deputatlara sanlaryny çelli getirip aýdyp berdiler. Ýani meselem şol döwür daha şowuzda şol döwür diýende şunun daha şowuzda şo problemi ýanky bir suwsuzlyk ýa agyz suw ýetenek. Şonu berzeňi diýip ýerden mineral suw çykdy. Berzeňi suw diýip. Sonun onuň şüşeleri gaplamaly edildi. 1 litr ýarymlyk şüşeni satyp berýärler. O 5 litr, 10 litrlik şüşelerdäki suwum, şüşeli çykarlayan suwum plastik şüşelerde daha şowuzyň halkyna, mekteplerine, medisina ýanky guramalaryna muğdak edilmelidir. Netijede näme boldy? Bize şol bir karar biz berdik, o deputatlar el galyrdy, näçe 345 milyon mi? Bir zat şol ýanky guruluşyň bahasy. Şoňa deputatlar el galyryp razylyk berdiler. Ýöne razylyk bermeden ozal gidip şo dawudy gördüler. On tehnologiýasy bilen tanışdylar. Kemter tarapyny bildiler, üstünlük tarapyny. Onuň bize suw zerurçylygy bar da şo. Şumalam bar. Ilat halat etmeli. Agyz suw bilen hiç bolmaz. Ýöne olam soňra şertim şahym edip SSR ýykylany o men Nijni Novgorodda ýaşap ýörmel Orsiýetde, ine. Dolupdy Türkmenistanyň berzeňi suw. Ama ne ýazyp o şol döwür Volga maşyn çykýardy, gaz diýip ýemedi, Gorkyda ýa Nijni Novgorodda. Ene şo taýdan maşyn almak üçin şo çykyrýan berzeňin suwuny ýöne wagolap Orsiýetde. Ine şol halkyň öňçiligine ýa bir özüne degişli zada kontrollik edip bilmeýänliginiň netijesinde şolar ýaly ogurluklar ýa beýdegçilikde boldy. Eseredin şol döwürden bäri şol berzeňiň suwy daha şowuzyň ilatyna mugut paýlanan bolsa gör bak şuň kun bir wagt ölen garry gurtu diýmän ýaş gelin çağylyň näçe bu kun ente bu dünýede gezerdi. Bir pikir edip gör. Ýöne ene biziň ene täliğimiz ters boldy diýilşi ýaly ne halkymyz hak hukukyny sorap bilmänseň ene şu güne düşdik. Hawa. Hawa näme sor? Kemin aýdy ber. O çayhana, mehman, o bararyalı adres var mı diye
İldeşler yankı mihman barar ýaly adres yok. Onun sebebi var. Bir çayhana gelen adamlar izi giderli gelmelidir. O şo şert bilen gelýärdir. Sebäbi näme diýip sorasaňyz. Bir adam gelýär gidýär, o gelip gidýär o nemesine izarlap bolanokda. O şeýlere soň ona bir çäklendirme getirdik hatta hepde de ýani izi giderli bolsa iň köp bir adam goşup bilýär. Ýani gelýär, ben tek o tanap ýetişmäke soň ortalykda ýokdur. Ya da edil wagtynda girmeye nemede bolýar. Şonuň üçin o taýy disiplinlidir. Yani jogapkärçiliklidir. Şonuň üçin jogapkärçiliklere galdyryp biljek adamlary, yani şoňa men bolaryn diýen adamlary neme diýäs? Alýas şoň üçin maňa nemedin? Gawajaň edin, eger gatnaşjak bolsaňyz, o men size link berer. Şeýle, yani gatnaşmas kyn däl. Soň biz ilerleyen wagtlarda şo ýanky izi giderli gatnaşyp bilmeýänler üçin aýratyn bir neme online pikirlerini paýlaşýan neme açmakçy bolýas. Web sahypanyň üstülen olarak web sahypanyň soň ýene-de Telegramyň üstülen hem şoň ýaly pikirlerini bildirme mümkinçiligi bolar. Edil şo ýagdaýda da gurju mejlise de ýanky gelip gatnaşyp wagty bolmayan ýa-da sesiniň nemesini aýdyp bilmeýän adamlar üçin anonim görnüşde ýazyly o pikirlerini paýlaşyp biljek, goşunt goşup biljek bir ýagdaýda bir ulgam döredip bers. Şonuň ýaly mümkinçilikler bar ýöne o mehman nemesi ýokdur çayhana o bir baran soň barmaldyr çay o taýda. Mysal üçin käbir mowzuklar el alınýar. 2-3 hepde dowam edýärdi. 2-3 hepde boýunça soň sen bir hepdesine gelip beýleklerinde bolmasaň ondan soň ýene-de gelip başlasaň soň pikir aýdýarlar. Ol eýäm o uzakda galypdyr, daşda galypdyr. Beýleki adamlaryň nemesi bilen gawat gelmeýär soň wagt ýitirme bolýar. O taýda hem wagt çäkli hem adam nemesi bar, ýa-da köp adam bar. Her bir adama 3 minut ve 5 minut arasında yani bir gezekte söz alma hakkı vardır. Meclisteki ýa-da hemmäniň söz alma mümkinçiligi bolar ýaly pikir edin. 40 adam bolsa, 40 adam 3 minutdan söz alsa näçe minut bolýar? 2 saat bolýar. Yani 40 adam 3 minutdan yani söz alsa ýa gutarýar. Şonuň üçin bu zatlaryň hemmesiniň nemesi var. Bir näme diýerler ona? Almurada ben tüzük diýip bilýände orsçasy häzir aklyma gelmedi. Men şu rus diline gaty ökde däldi. O düzgünleri bardy umuman. Şeýlere bir ýagdaý. Ýöne maňa demedin ýazyn WhatsApp'tan ýa-da Telegram'dan ýazyp bilersiňiz. O taýdan men size düşündirerim. Has detal edip yani bundan hem detallar şeylere o pikir aýtmalydyr çayhana giren soň pikir aýtmasaňyz gowy däl-de. Şeýle dowam edeli. Sonra Almurada siziň aýtjak satyňyz barmy ýa-da neme boýunça? Yok sen aýdyp berdiň, ýigitçi alyp barýaňyz o düzgün nizamy, tertibi, onun üçin siz jogap berseňiz has gelişikli bor. Menim şo tak barýan mihmanlygyň biri. Menim 3 minutdan ýa 5 minutdan aýryk geçenler sebäp düzgün tertip hemmek üçin deň bolmaly. Başarsak şo taklýar. Ýok, ama beter bir wajyp ýa gyzykly tema bolsa ýa jemleýän bolsa onu bir minut kemini goşýarym ýoksa ýok bide ol agdyň elene aýdyp oturmalyan adam ýok. Reglament bar. Hawa Almurada halk ayağa alsa diye eskerler karşı çıkarma diýip bir sorapdyr. Soň bir owan türkmenimizin aýdan bir zaty adyma düşdi. Şonu gurrun beren Almurada soň size söz berjekdi. Bir owan türkmenimiz birem däl aslında bir näçesi şol bir zady gurrun berdi. Serhede ýakyn ýaşaýanlar Faryap
diýdi şoň ýalyk ýerde ýaşaýan Awganistan'da Türkmen ýerleşlerimiz gurrun berýärdi. Bir gurrun berdi has detallar diýdi. Iň az diýdi 40 sany eskerimiziň ölenini bilýän diýdi. Jemlesem diýen meniň bilýänlerim. Iň az 40 sany Türkmen eskerleri Serhetde Taliban tarapyndan atılıp öldürildi diýdi. Bir näçe ýylyň dowamında bolan nämäni aýdýar. Soň diýär bizim diye içimiz gıcıklap var ya. Bunlar ne için karşılık vermiyor? Bunlar Serhetde demeni alıp barıp bilen ok diye. Eğer olar edip bilmeyen olsa da bize versin yarağı. O biz görüşelim. Berden durup Taliban'ın karşısına diye de. O yüzden diye Halmıra'da ağaç diye eskerler biz diye yani kovurga çörek diye pişiripçi ovada yürüyüp deneme diyemişlerdi. Alıp barıp horocuk garaca yani horluğundan kapkara olan yani günün aşağında oğlanlar diye de yaş kirice çağlar deyip aydı. Hakikaten 18 yaşında çağlar alıp var ya da ağaç diye hiç sağda da düşünen yok, başında da bir nemesi yok. Olaram diye her vakit Taliban'ım gelip bunlara hücum ediyor diye öldürüp gidiyorlar diye de. Bizim yaş oğlanlarımıza. Şimdi ben ne için aytdım? O Türkmenistan'da esker yok. Esker yok. Karşılık verer yani. O Halmira da size söz vereyim. Yaman bir yerlikli soru şu tayda aydılarında men o zaman bir küçük yerde aydıptım da şol bizim eskerlerimiz halkına karşı yara tuturmaya yara ollanırım diýilen soru vacipdi. Men pikir edýän şu generallar çabalanyp ýatsa da ya Gurban ulun özüm ya doğmasam onu da buyruk berse de eskerler öz halkyny oka tutmaz. Näme üçin? Oň sebebi ýeke. Esker 2 ýyldan ulluga çağırlanýar. Ol öz ejesiniň kakasynyň öýünü jigirleriniň arasyna ululan çağı. Ol inni pikir edip gör, şo inni doğanlaryna atmaly bolýar awtomat bilen düşmany gönükdirlen atdy. Öz halkyň garşysyna. Onsoň şular ýaly halkara gatnaşyklaryna şular ýaly düşünje barda. Yurdun içindeki garajdan näsazlyklary ýa-da garajdan närazilikleri, harbylar goşulmaýar. Oňa polis bar. Ya oňa ýöretik gulluklar bar. Oňa prokuratura bar, oňa sud bar. O ta harby emeller gullukçylar goşulmaýar ya eli awtomatly. Yani halk ayağı alsa ýa-ni soraw berilýär. Onu halkyna çykyş ederler. So komandirleri çabalanyp ölýänem bolsa, eskerler we kiçi ofitserler halkyň tarapyna boljagyny mesajy şu taýdan aýdyp berýär. Men gatar gaýna aýdýan. Indi o taýda halky allap bir watan üçin, kim üçin olan ýaşap beren halk egini bilen görüp gerdeni bilen çekip otdy. Özü bilen görüp egini bilen çekip otdy. Onun için gatar gaýnmal eskerler halkyny okada tutmaz, halkyna karşı çıkış etme. Gollaw berer. Men şonu bilýän. O gynandyrjy esker bar ýalyk ýöne ýokdur. Türkmenistanda köp zat bar ýaly ýöne ýokdur. Ýene mysal üçin internet. Almyrada internet bilen baglanşykly sora bardy. Türkmenistanda näme üçin internetde işlemek üçin insanlar aýdan ok diýär. Ýani düşünşüm boýunça soraga yani Türkmenistan'da internetin o işlemeyenlerini adamlar aydıp şu an işlemeyen talep eden oklar diýilen ýaly. Deme de internet kat pes diye. Hakikaten ama o şeyle Türkiye'den gidip gelenler kurgun veriyor internet. Yani internetin kadrını diye Türkmenistan'a varan son bildim diye de. Yani şu internete girme için bir hile ayıratayım bir iş etmeli ya da şu iş edenden sonra internete zordan girip bilen diye. O berde daşar yurtta biz diye yani bolsa bolmasa girip görüp içimiz ıssa girip çıkıp o şey yapıyoruz ya da yani Türkmenistan'da o yağda yok diye. Şimdi o internetin yokluğunun sebebi halka riayet etmek için. Başka näme bolupdylar? Yani riayet demek soğutsuz yani koyun sürüsü demesine geliyor da.
Son internet işlep başlasa Almurad ayını ikimiz dinleyecekler arkayın. Ya da ikimiz dinlemeseler hem başka zatlara höwes edecekler. Bu yurtlar ne için gowy yaşaya? Biz ne için erwet yaşayas? Son bir zada kavat gelecek ne o yani neftin bahası o bu diyecek. Ona vakat gelecek gazın bahasını görecek, kızıklanacak. Sonra o Türkmenistan'daki gazın bahasını o ne çeken deyip ona girip seyredecek. Sonra bizim gazımızın pulu nereye gidiyorken diyecek. Yani şunun içindir yani Halmira da ait de o yani yoksa Ors o bizim üstümüzde hazır imperial gücüne ulanıp gördü. Şolum yani bizim gazetemiz olsa da Türkmenistan'a girmesin diye demeye getiriptir de yani. Orsetten hem gazet gelen yoktu diye. Ya o hakikaten bir şey. Yine yani fikredin kullar için hiç saat layık görülen yok. İnandırıcı bir hayatı. Biz nähil bolduk dünýäniň öňünde iň samsyk millet bolduk. Öz ýurdumuza eýe bolamjak. Öz ýurduna eýe bolmaýan o millet däldir. Yani onu hökmen bir üýtgeçik zat däl. Onu birinji söz bilen, dil bilen aýtmaly Halmurada. O ýurduna birinji dil bilen eýe çykylýandyr. Ondan soň ýuwaş-ýuwaş neme bolýar-da. Bu ýagdaý gynansak da bize şu günlere getirdi. Yani eýe çykmaýan ýurdumuza da bir seredin hal burada. O gaz diýsen gaz var, newit diýsen newit var, o deňzem bar, dağı var, çölü var, bağı var. Yani hemme zadan bar. Diýene halky ýok. Eýe çykarýal halky ýok. Şonuň üçin talap ýurdu zaýaladylar daşyndaky nemeler. Daşky güýçler diýeli. Almurada. Doğru. Bar zatlar ya bolup duran zatlar da kemin oturup şu zatları akıl yetirip bolanak näme şu zatlar şeýle bolup dur. Ýogam adamlaryň eline şumal ýurdun içinde aklyr hasap et. Meselem daşyň akyly görüp dura beýleki milletleň, döwletleň ýaşaýşyny. Şolong köpesini o dine akıl işleýär. Ya akıl işledip şoň üstü bilen netije gazanylýar. Önümçülükde de, iktisadiyette de, sosyal durmuşda da, siyasette de. Bizde bolsa şu bir yatan zady ýerin aşagyna zady çykaryp satmak üçin halky şu islenlik bilimden mahrum edýärler de. Men hayran galym başda şu etgelemde bir ýa-ni Owganistanyň, Iranyň gelýän ýaşly bar da, ýaşly ýa-ni şu gaçşaklar bolup düşerler ştat ýa Kurdistanyň. Ahirpynyň şermeni şu iki kiň näçe bolar diýsen şonum sanap bilen akdylar. Diýmek şu kun bizim halkymyzam şu derece ertmek üçin ýa-ni ilmden, bilimden jyda düşürýär. Halkyň öz islegi boýunça şu zatlary edenak, men onu dogry baha bermeli. Men şol bizim akmak halkymyz bar diýen pikirler men alalaşamak. Bizim halkymyz ýöreýti şu güne düşürli, mankurdadyr. Ondan men o bilen razy bolsam, ýöne bizim şeýle ýetide halkymyz bar. Men o bilen kim bilen onu suwda düşmelim bolsa eder, ýöne şu gördüler benim çağırlıktan olalara hem şu men bilen klassdaş okan oglan gyýylan 70-80 göterimi ýokary okuwjy bilen tehnikumi oturdular. 10 adamdan 7-si ýa 8 oglany gyýdy. Okalar düşedi wer. Ýöne näme boldy? Bu kun okuýarna girse de onun pulun peşkeş para bilen o näme okuýar otaýdy. Kellesinde näme bar? Hiç zat ýok. Şonuň üçin bunu ýöreýte gornalan siýasy oýunyň netijesinde bizim halkymyz şu derejeye gelip betdi. Elbetde biz halky hökmen bilim tarapdan bir golsy bermeli, kömek etmeli. Şu sizin ýaşlaňyzyň programmasy bar, täze Türkmenistan üçin. Ilkinji nowbatda şol ýaşlara çağırır, ilmi, bilimi, medisina o üns beriljek diýeni sosial durmuşyň. Şu gaty dogry. Şondan başlamaly. Biz indi gelecekki nesil üçin işlemeli.
Biz öz nesilimiz, men den dostum bizim nesilimiz öz geleceğini gorap bilmedi. Şoň üçin bizne şoň kun o ene ejir çekip otyr. Ýöne şonuň özümizde gaýrat tapmalymyz üçin çağırlymyz hem hana watandan jyda düşüp ondan manna hana o döwletden bu döwlete göçüp bäş gazanjak bolu. Olaňam özünden öňün çağılaryny biziň aktyklymyz ýa-da çoğuluklarymyz ýurdun içinde ene grewalnan ene jenaýatkar topar tarapyny. Näde bulunjak bolsa çağırar. Zähmetinim, aňynym, düşünjesinem özünem ullanýar. Ana bolup duran zatlar şu ene orta asyryň kulçulugyny biz 21-nji asyrda görüp otyrdyk. Sebäp olam toguny tokduyan adam ýokdy. Ne diýler ene ýumruk bilen. Inni görür tomaşan biraz garaşdyrlar. Her kızadyň möhleti bardyr, müddeti bardyr. Türkmeniň sabır kasasy pür dolun. O günler geler, ine soňra jyjan güýsanyşyr. Men şonu aýtjak bolum. O. Murada bir neme var, ildeşimiz yazıpdyr. Bir kiçirak bir detal ýöne möhüm bir detal. Onluklara din erkekler däl zenanlarymız hem onluk bolmaly diýe. Ýani bu onluk bir söwüşmek ýa-ni eliňe ýa-ni daş alyp näme eliňe ýelse uruşmakdan ibaret däl. Olaram bar bolan ýerleri boljak. O görünüşe görä şeýler ýakotdy. Ýöne bu esasy nämede birinji akyl tarapynda işleýär. Bulam ýa-ni Türkmenistanyň aýallary bu meselede gatyýeti. Şonuň üçin elmi dama aýallaryň üstünden düşüp gelýän ekenlerde. O netmeller, bu netmeller aýalar o ýa-ni sürüji belgesi ýa-ni bu näme diýerler ona? Prawa bermeldäl. Onu giýmeldäl, bu taýy gitmeldäl, okuwa gitmeldäl, daşary ýurda ýeköz çykmalydyl, ýene näme eýle beýle diýip bir güden şyltaňlar atýan ekenlerde. Ýöne seretsek şu wagt Türkmenistana köp pul iyi berýän ýene aýallar. Bizim şu ýa-ni hereketimiziň içindäki, ýa-ni halkyň hereketiniň içindäki hereket edýänler köpüsi aýallar. Bu zatlary ýatdan çykarmazlyk gerekli. O ýa-ni bu zat aýdylanda umumy iki jinsa da aýdylýar. Murada onu ine aýtmany geçdik biz. O möhüm bir näme detal. Yo, tuğulama. Gelin ayılamaz. Ne baydak gel pasırdaptır. Hayti iş bolsa ol bize kan ornan meren aklar. Vatan söýüjülükde zenalı bizden önde dur. Onu aýtmak gerek kemen. Sebäp olar ene yüreği bilen hereket edýärler. Olar öz höwürtgesynyň ýykylaryny görüp dur. Biz bolsa erkekler şonu görümdi. Biz höwürtge diýen bizim ýurdumyz ýok şol. Şonu gaýtaryp täzeden almaly. Biz şonu etmäde olsakdy şonu edersem. Kanun bizim tarafımızda. Kanunu biz ýazýar. Şoňa siz eýe bolun. Halk ýazýandyr kanun, ol hökümdar ýazana. Bäşgullyk hakyna tutulan menejeriň edip oturan jenaýatyny Ýewropada bolunmasa bir günem ýaşatmaýardylar. Ýöne bizim halkymız şular ýaly çydamllyk görkezýärdi. Beter aşa çydamllygam olaýan binamyslygy bar ýa-da ýurtdaşlar. Bundan aňyrda ne? Şonu maýdyň özüňiz. Ýere sokup bildi hemmämedi. Üç tanene ýa-ni Orsiýadan goýan dikmesi. Üçüden Orsiýadan. Niýazam Gurbanulam oň dogmasam. Putin mi? Niyazovdan 1 ýyl 2 ýyldan garaşdy ýaly sesinden çykarman, garaşsyzlyk alman orsa. Dogry dälmi? O iň soňundan aldy. O çok Bizden soň ýurt SSR'ň sastavyndan çykdy. Bilemä gaýsy soň kabul eden. Illiden. bela. Ýöne biz birinji prezident saýlandyk. Gorbaçowa garşy geldi. Onuň boljak gel, onuň biz taýyklap etdireni özümiz. Şo indi biz özümizden garaşdyrlygymyzy, bir taraplygymyzy bildirýärdik. Şo tarap bir taraplygymyz bardy. Garaşdyrlyk soň aldyk-da 90-njy ýyly. Ene bizim şunu görüp gözjakdyk beden. Näme üçin SSR'ň prezidenti bolmaly, Türkmenistanyňky bolmaly. O biz turdup etdik. Niýazow giýeri de çykarmady. Onu soň razylyk bermese başga bir saýlanjakdy. Ýöne şoňa garşylyklaryň figura bolmady. Bäsleş bolmansa biz onu bar zady saýlamaly bolýardy.
Kim der yeködür bol basy kimme. Ondan hemmesem soňa ene ondan 10, 20, 30 ýaş olaram ay ýaş olayım dene şu bolýa dip ene zarly ne oturan adamlar var. Away. Ben Niyaz faydalan olma gatahma ýa-ni onun ýaly sistemalara kabul etmedi. Ertir bir gün ors o ýene täzeden güýçlenip geler. Soň sen hem ortadan aýyrardyk maslahatçylary bolmaly da onuň ýokma suratda. Iň soňunda ýene de orsu o aşyk bolan orsuna gitdi. Al burada. Şeýlere. Ýany bilen aketdi, oglugydyňyz bilen, aýalyňyz bilen, minimal çıkaran ýurdun daşyna çıkaran pul 18 milyar dollar. Kim on hasabyny soraýar? Aýdyň ýurtdaşlar. Kim hana bara ýaşap oglum beýnede Awstriýada, gyzym hana Germaniýada aýala ölüpdir diýerler howa muzalyk sevni. Ýöne hana türkmeniň pulu, hana türkmeniň haky. Siz 5 şaý üçin ýa 100 lira üçin hana kellesim kesip oturýarsyňyz da bir Türkiýede. Näme üçin 18 milyar dollaryny ýetişkanda o arada aýdyp berildi näçe milyarlap pulun gidirileni o Türkiýedäki ýatan manatlar hany wagon bol. Ýa-da aýdyp otursa da mysaly getirip ýaşlarym saparada da 12 trillion dollar bar Türkmenistan topragynyň aslynda. Näme üçin soňa eýellik etmän onun munna talabarlyk edip ber? Gat agyr ýagdy. Men şu zatlary görüp içime sığdyryp bilemek dogrusyny aýtsam. Sebäp bir adamlaryň bir o arlamagy ýa-da arlanmagy da oglan ýaşyda bir gezekde, iki gezekde bir nakylama kör hasatyny elinden bir gezek alyrdy. Biz 32 ýyllap şu hasamyzy aldyryp hasan nerede diýdiňden bilemde aýny. Şu zatlar dogry da kemen. Hayran galýan otur. Ýahil beýle bolýar. Biz onda kör däl de başga zat bolup bileriz. Ne şol. Ben halkymyza akmakda ýeteler men onunca. Yok däl o hal burada yani men şonuň üçin aýdýan ine biz raýat diýip at goýupdyrlar da raýat diýip. Näme üçin goýýarlar? Raýatmy biz? Biz raýat däl. Yani goýunmy biz? Açık yani orsa gönü bizi Sovet dövründe de baran diýetdiler bize. Baran diye düşünüp bilýäňizmi? Bir ors o sana baran diýip bilýär. Öz ýurdunda. O senem sesini çıkarsan işin gaýtarýarlar. Mümkin mi? O Arap gelipdir raýat diýipdir. Baran diýmek bolam. Arap raýat yani gelen giden goýun diýär. Burada ben düşünmedim bu işe. Gelen goýun diýär, giden goýun diýär. Biz goýun däl, o goýuny görkezers. O goýunun kimdigini. Şeýle bir neme var. O ýurt içinde halkymyza adalatsyzlyğa garşy kamera ulanmagy esasan sekretni diýär. O gizlin diýseniz bolanok. Gizlin kamera o ulanmagy öwretmeli diýär. Gizlin ulanmaly däl, kamera açyk ulanýandyr. Näme üçin açyk ulanýar? Şeýle bir zat var. Döwletiň işini edýän bir adam işinde işleyen umuman yani yurdun hizmetine edýän adam bolýar da şol bir wagtda yani hizmetini hemen pulun aýlyň garşysynda edýär ýöne neticede bir polisiýa bolsun polisiýa mysal üçin geldi sen o polisiýanyň adalatsyz ýa-da bir töhmet atjagyna ýa başga bir ýalňyşyp bolsa da o sana bir günah ýönkejegine ondan ýany olsan kamerany çıkaryp düşürmäne hakyň var açyk sebäp ol adam ýa-ni public diýilýär-de. Yani publiçni bir nemede adam. Gizlin däl. Sen bir adamyň şahsy yani bir polisiýa diýilen bir hüner şahsy mesele däl ol. Açyk we ýurdun nemesidir. Ya-da bilmedim bankda işleyen olsun. Bankda özlerinin hem kameraları var arkasında duran. Yine senin buna meýan olsan yine senin çıkarıp o düşürüp bilersin. Hakymy en sonunda sen suud etmeli. O sesini yazdırıp bilersin sen
Sen korunmak için her türlü zat etmeli. Ne için ediyor bunu adamlar? Mesela yurdun içinde kanunun yokluğu için ediliyor. Yine kamera, yani telefonun kamerasına düşürmek bir kanunu emele getiren bir ýagdaý. Düzgün. Onun için gerek yani gizliğin değil, açık düşürmelidir bu zatlara. Yani gizliğini biz öz yurdumuzda özümüz mü gizliğin etmeli? Bizi yaşamakçı, bizden sonraki bizim nesillerimiz yaşamalı o tayda. Açıp gizleyen bu zatlarımı aklı sığır ýaly değil. Yine biz raýatlyk demesine şonuň için getirýärler de. Almyrad ağa. Doğru. Sebep ol adamlar döwlet gulluk borcuny ýerine ýetirýärler-de. Ya harby borcum ya döwlet işgär hökmüne öz borcuny ýerine ýetirýär. Diýmek, sen şo borcuny gözekçilik etmek garajdarlara berilen hak hukuk ýanky ilatymydy. Şoň näme üçin biz onu gizlenmeli? Eger edýäni ters bolsa, ýalňyş bolsa, ene sen menden probam soradın, ýöne şunu şahadatnamam doğru düzgün sen menden näme üçin saklaýan, menden peşkeş etleýän falan hiç zat ýok diýmen. Ýene de şol mertdigi ortaga çykardy bol. Hamana Türkmenistanyň halky birinji gezek görýän ýalmyňy, hay ene beýle bolup durup, bir ay şular ýalyna tapylyp bir mertdigi şu sistemanyň garşysyna çykan. O bir gezeklik değil, o sistemi günle işlepdi. Yani adam özüne gayrat tapıp, şunu surata düşürüp, internette koyupdu. Şunu yerli yerden edilse polisler durur mu? Yollar saklar. Asla da durmaz. Bir kısansının tumşuğuna kalksanız, ne dersen ondan polisler yolla görünmese. Halkın özü bu zatları çare görmeliler. Eğer devlette kanun işlemeyen olsa, İşlemeyerlerine biz aydıp berip otur, özüňiz görüp otursunuz, eginiz bilen çekip otursunuz. Eden ettilik, gün güýçliňki gowurga diýişliňki. Sizin şo bir prosente yetmeýän ne şol ýyrtyjyl haýwanlardan özüňiz pes duýan bolsaňyz, onu gözüňiz ýanyk bilen süpürüň. Men näme diýen ýurtdaşlar, mundan aňyrda çekip çydarlyk ýagdaý ýok ýurduň içinde. Men şoň üçin janygy baýdýan. Şol ejer çekip oturulyň içinde meňem garyndaşlarym bar. Benim yerden yaka çıkamak, men maşallah zarlarımı, ilan şalarlarımı hesaplasam, bir näçe adam mı oli? Eger olaram hak hukuku üçün görüşmeyen bolsa gara kalksın. Men özlere şey diýip aýdýan. Şoň üçin maňa jaň edip bilýänler. Ettin diýip sorajak, dan sen gorlugum. Ya bir adam bir maşaladan yeterlikmi? Ýok. Oy olaram öz ýerine öz hereketini etsinler. Men olaň ömrüni ýaşap biljek gele. Ya olaram men ömrümi ýaşanakdyr. Diýmek, öz ömrüni durmuşyny gowlandyrjak bolsalar, agamyz hany Şweýçardanmyş, bize pul ugatym kömek etsin. Ýok, olar ýaly zat bolmaz. Men kömek etjek bolsam taparym, kömek etjek adamym, kategoriýamym, gruppamym. Şoň üçin hemmämiziň işimizdir, ýurtdaşlar. Şu orluklar hökmen döretmeli. Hökmen hereket etmeli. Men aýdyp berip otyryn, şu bolýan zatlar. Şu çayhanada adamlar şu bir-birine garaşyp otyrlar, doganymdy hemem bir adym hormat bilen tutup. Soň maslahatlaşýarlar, bir zatlaryň üstünde pikir alýarlar, garşylyklaryň bar bolsa paýlaşýarlar. Ya biri jaň edýärler, öz derdini aýdýarlar, öz ýagdaýyny düşündirýärler. Maňa da şol sanly. Ya benim siz ýar bir insan, maňa da mahsus gynanmagam, begenmegem. Agyr zatlaryň başyna gelip dur, ýöne şu ýollaşlaryň bilen derdiň bir bölegi paýlaşyp bolýar. Şoň üçin siz çekinmeň. Şu orluklaryň içinde hem derdiňizi paýlaşyň, hem etmeli işleriň çäresini görüň diýip aýdýan. Şu döwleti dolandyrmak aşagdan başlanýar birje owadan ýa kolhozdan. Daýhan birleşiginiň ýanynda şu. Şondan ýokarlygyna gitmeli, aşagdan ýokarlygyna. Bu ýokardan aşaglygyna da. Ýokarda oturan horozyň kimdigini biz näme bilelim? Diň aşagyna oturulan üstüne sıçyp otyr. Olaram onu özünden aşagyna. Tawuk kete prinsipi de iň ýokary çurbaşyna oturan arasy galanyň hemmesi üstü başy pok. Ine bir şey etdirdiler. Aýtan ýa garamaýyk diýip halka ýüzlendi. Şonum çekip çydadyk abi. Ilat bol, millet bol. Onu sögünç.
O garama ayak instruksiyonun biri Türkmen. Onam hiç bir zat bolmadyk diýip ýylgyrşyp kabul edýärler. Öz adyndaky ejetiniň adyndaky aýlary etmedik zat ýok o. O raýat söznäme Hatda şondan soň getirdiler bular. o şol Arabistana gidip gelmenden soň geçer. Ay bular keyip alýan bolmaly da zulm edip. O bir soru var. Öňem sorapdy. Başga at bilen girip diýäli. Edil şu sorady şu motivde. Benim pikirimçe käbir adamlar var halmyrada şunu ýaly kesel nemedäki. Globalizm we evangelizm diýär. Indi ikisi bir-birine bir baly bir meselede däl. Näme o ikisini bir ýerde sorapdyr. Biri din bilen baglanyşykly beýlekam. O dünýäniň şu wagtky işleşi bilen baglanyşykly bir ýagdaýda halmyrada. Globalizm insanlygyň ösmegi bilen baglanyşykly bir ýagdaý. İnsanlaryň sanynyň köpelip dünýäde hiç bir territoriýa ýokdur. Eýesi bolmaýan ýa-da bir baýdak dikilmedik toprak ýok ýa-da suw ýokdur. Şoň ýaly bir ýagdaýa geldi. Soň bunun netijesinde pikir edin hemmekim bir ýerlen goňşy. Bir ýerde telefon öndürilýär, bir ýerde ýa-da ulagy öndürilýär, bir ýerde o gaz çykýar, soň o gazy hemmekim almaly. Barasy hemmekim öz arasynda gatnaşypda. Bütün dünýäniň içindäki ýurtlaryň hemmesi öz arasynda gatnaşygy bardyr. Bu ine globalizmi emele getirýär. Indi bu gatnaşyň netijesinde ýa-da şu gatnaşygyň amatly we düzgün ýagdaýda alınıp barylmak üçin käbir politika gurallary gerek. Düzgün tertipler misal üçin halkara kanunlar, halkara hukuk, halkara sövda düzgünleri, ondan soň halkara insan haklaryna garşy jenayatlar guramalary, ýene näme diýip gidýär. Bularyň hemmesi şu global ýa-da ösen adamlaryň sanynyň köp bolmagy bilen baglanyşykly ýagdaýyň sebebi bilen dören bir zat globalizm. Indi globalizmi biljek bolsaňyz sosiologiýaga girin. Şo taýda globalizm diýip aýratyn bir tema bar, gaty geniş tema. Günümüzde de gaty aktiv üstünde işlenip örilen tema. O kap bilirsiz globalizmin näme diýini. Ýa-ni öň bir sany pikir edin, Rim diýip bir döwlet bar bolsa, güýçli, ösen, galan gapdandakylar hem o bir näme pagan kulturasyndan gelýär, pagan kulturasyndan gelen üçin hem ösmedik, owaly ýalyk bir nemelerden ibaret. Yani esasy ösen ýerler şäher döwletleri bardy. Yani deýle däl. Günümüzdäki iň ösmedik ýurtlarym öňkü Orta Asyýada bizim eramyzdan öňkü nemelere görä belli bir derejede mümkinçilikleri var. Yani telefonu var, ulagy var, ýene nämesi var. Ýene şo global nemäniň täsiri. Amerikada öndürilen bir sany telefon dünýäniň iň garyp ýurduna da barýar da. Gysga wagtyň içinde barp bilýär. Ýene moňa globalizm diýilýär. Beýlekam din, o din meselesi 21-nji asyrda kan ullakan bir täsiri hem ýok. Diniň ýaýramagy bilen baglanyşykly. Dinler ýaýranok, kiçelýär, daralýar. Käbir ýerlerde düýüp göter, ýok bolmany barýar. Käbir ýerlerde de ýuwaşlyk bilen kiçelýär. Her nesil nemeden de azalyp gidip barýar. Üýtgeşik bir nemesi ýok. Almyrada siz goşup bilersiňiz üstüne. Ýama kemene men ýatladyn şutaýdy. Şo kim sorag berýän adamyň ady ýa nickname görnýärdi, sorag görnen akmyň ekrandy. Men bilemok näme. Ekran mykar. Ya dolu ulalyp açylman bolup biler. Full ekran ýalyk bir nemes bolmaly da. Hani taptım ananı görünüyor. Hani globalizm, evangelizm kimler diye. Mana bir soru. Böyle globalizmine aydıp verdin. Bütün dünya şumal täze zamanını
Ene şu internetim globallaşmaň bir görnüşi bolup durdy. Awa. Bütün serhetler aradan ýetdi gitdi hanım Ýewrosaýyzyň 28-29 döwletiniň arasyna serhet ýok. Ondan oňa gezip bermeli adyň familiýaň soraýanam ýok. Ilmde de, bilimde de, ýaşaýyşda da, durmuşda da, ykdysadyýetde de şu zatlaryň globallaşmagy bir tarapdan gowy diýip tapýarlar, beýleki tarapdan ýetgi diýip bilýärler. Näme üçin ýetgi diýip hasap ene men Şwed halkyny ýa döwletini getireýin, milletini. Bize görem Ýewropa birligi bar, Şwedçe şoň üçin. Emma euro valyuta var, pulu Ýewropa. Şwedler şonu kabul etmedi. Bizim öz koronamız dursun. Ene şol şu karşılığı şondan ibaret ýöne agram ýene de Şwed halkynyň üstüne düşýär. Näme? Daşary ýurda çykanda beýleki Ýewropa döwletlerini euro bilen bilýärdi. Diýmek sen Şwed puluny bankyň üstü bilen çalyşyp sen şu taýda 5-3% yemeğini yitirýän, puluny yitirýän. Şeýdin şu pul çalşanyň üçin. Şu zatlar bolmadyk bolsa Şwedse ýa ene euro zonasyna bolup ene biziň aýlyk güllügimizden pensiýamyzdan euroda berilýän bolsa bize pul çalyşmak aladamyz ýokda ýa şu taýda biz prosent yitiremiz. Ene globallaşma dünýäsine girmedik döwletleriň ene özüne ýeterlik derdi bar. Enne ýanky evangelizm diýenim olan bir diniň bir ýemesi. Näme diýip akym. Şoň üçin men diňe Şwedlaryň içinde bir 30 goly akym görýän. Dürlüsü bar. Benim men ýaşap oturan owamda bir ýaşuly bar. Ýaşuly ýani menden kiçik. Ýani 60-dan geçen. Öz maşgalatynyň içinde din öredikdir. 11 san çağalary var, olaň äri var, aýaly var, olardan bolan aktyklar var. Ine töweleme 50 adam daha var. Ine bular öz başyna bir mescit. Köňkü kluby alyp öz atlaryny gurup durlar. Hepde bir gün gelip mene şu taýda ibadet edýär. Onun için olan bir akım. Bir döwletde hiç taýda bir gadagançylyk ýok. Eger sen şu kanunyň çaýyna çykmaýan bolsaň. Ýöne hemme kanuny bize ýene bir gede gaýtalap aýdýan şol ýanky Kur'an-ı Kerim'i ýakmaklyk men göwnüm üçin jaýda. Oňa da ak görekden ynanyp şoňa ibadet edýän milliardlarça adam var. Ýöne şolaň ynanyp edýän kitabyny aýaga aşagyna taşlap onuň soň otlap o nämen alamaty edýän bolsaň arakda etmelekkeninde şonu. Men şol ýerde berjek matlak edym şol. Yoksam sen doğru aýtdyň kemine şu kitaplar köňellensen ýakylýarym, ýok emedilýär. Hökman ýitirme bolaýmalla. Ýöne göz görteleni men ýedi bilşim şu tip ony basgylap oturmak kime peýda getirjek ýa haýsy millet ýa döwlet. Ýöne men şu zatlaryň tarapdary däl, ona maýdyk geçen. Onun üçin dürli dinne adam bolsun, dürli erenkde adam bolsun, dürli jinsda adam bolsun. Her kişi, her bir adama, her bir dine men hormatym bolu, dinsizlere de şol sanly. Men birden bir zadım vardı. Dünýäni öňe alyp barýan ilim bilen bilim. Olaryň hiç birisiniň din bilen baglanyşykly ýeri ýok. Onuň boýuna almagymyz gerek. Şoňa düşünmeýän adamlar bolsa, hani ýüzlerçe, miňlerçe kitap bar, ilmi kitaplar. Okan görün o. O Jordana Brunany yer toğuluk diýen üçin ýakdylar. Indi näme şonyň ýakan inkvizisiýa suwdyna biz garşylyk bildirýärmi? Ýok. Ýeriň toğulukdygyny bilen bilýärse. Bizim Türkmen rivayetlamada bolsa yer ýapýasy, aňyr çetine barsaň ýykylýan diýip aýdyp var diýär. Ýaşullamada bolan aýdyp bererdi. Eger siýahatçy bolsaň, ýeriň aňyr çetine ýetseň, ýetip gidýän diýdi. Kaçýan ýerden. Niýatyň aýdysy boýunça, ene yer şary öküziň şahyna dur diýip ödüne halyk taýda ýadygärlik goýdurdy. Olam şu ýanky geraýynyň doýan nuru gözümiň öňüne bir zatlar görünendirdi. Separataýşym. Ene şoň üçin plan zat diýip aýdanyň bilen o diniň içinde durmasaň, biziňkidiňe daşky görnüşini aýdyp berýär evangelizmiň. O evangeliýanyň içinde näme ýazylypdyr? Haýsy ogurlar bar, haýsy akymlar bar. Olaryň bölük bolup gidýärdi. Biziňkileň hany aşaý türkmen ýa sünni türkmen bolşy, Türkmen ýa musulman bolşy ýa. Ene
Onun önü içinde şol okap aňyrçatyna yetmesen bolan oğlum tapara neden görünmez için de aytdyňyz da. Dini kitabı okap düşününden soň onuň din kabul edip bolýardy. O bilmeýän zadyň aýdyldy aýdylmady, ya uluňy hoş ýakdy ýokmady, bilgidäl. Ýokam elbetde bize meýilleňinde şol ölümede de, dirimize de, toyda da, ýatsa da okulyan tewir ayet bar. Ol destur dip men gazap edýän. Ol düşünüp okulyan zatlar, düşünsen belki ýemet ýa ortlar aýdardy. Şu türkmenler çygylyp aýdymaýdy diýdi ýankyşy dutardy. Düşünsen gülüp oturmalylar diýdi. Beýle däle otaýdy. Nähili akylly pikirler bar ol aýdymlaryň içinde ýasadlar. Ene düşünmeýän adamlaň diýen şey, eger şu türkmen bolsa beýdimez diýjek bolýar. Onca hemme zada düşünmegimiz gerek ama yoldaşlar diýjek bolýar hana. Kemene 90-njy ýyllaryň diline dolanmam menem şu. Kärpişler, ýurtdaşlar, ene şular ýaly. O Halmurada nemeler üýt göşük adamlar. Olam şu kitabyň içine okan soň tow eden bolmak mümkin. Halmurada. Çoğun için bir sebep olmalı, yakyan olsa. Kana onuň ýaly neme dip gören, mene YouTube'da gatkan arap görýän, şonuň ýaly Kur'any kritik edýän, içinde ýazýan zatlar käbirin aklalary ýalak däldi. Şo zatlar bilen baglanşykly. Bu araplar men şeýle bir arap nemes bar, akym bar da ýanky. Din akymlarynyň boluşy ýaly. Şu kitap bizi iza aldırdı deyip neme diýen täze ýaş araplar var. Indi bunu hem neme günakarlýarlar hakly şekilde. Günwatar ýurtlarynyň şu döwürki siýasatlary var 60-njy ýyllaryň. 60-njy ýyllaryň siýasatynda günwatar ýurtlary Arap ýurtlaryny dinleşdirmek boýunça bir iş geçirdiler de. Onuň hem nemesi sapara bilen gurrun etdik. Kommunizmiň ýaýramagynyň öňüni almak üçin dini güýçlendiren şekilli boldular. Indi bu adam gelip şo ýurtlaryň hemmesini ýykdy. Ösmez ýaly etdi de. Ine Halmurada şu derejeye geldiler. Näme Näme Abdülzemzemi diýip bir neme var. Molla var. Şol bir fetva berýär-de. Aýalyň ölen soň 6 saatyň içinde de cinsatna şey ýerip bilersiň diýe muna Müsürde parlamentde kabul etjek bolýarlar. Kanun edip. 2012-nji ýyl, 2011-2012-nji ýyllaryň nemesi wavaly temalarynyň birisi de şu. Müsürň parlamentinde şol nemäni dinde ine şeýle zat bar ekeni diye olam hakykatdan hem dinde bar diýip görkezýär. Bir böle garşy gelýär diýene esasy böle o kabul etjek bolýar da soň halk garşy çıka zordan nemetdiler de öňüne geçip bildiler. Şonuň ýaly bir giden nemeler aldılar ine. Bu 21-nji asyrda bolup geçen wakanyň biri. Şonuň ýaly zatlar var. Soň bunu gören Arap bir ýaş bolsun, Halmurada nämedir? Gahary gelýän bolsa, nämedir ine? Ýakyp biler o. Ýakan diňe o däl tarihte ýanky nemeler näme soňada Ahmed ibn Merwan bolmalydy. Ýalňyşmasam Ahmet ýa-da şonuň ýaly. Merwan, umuman Merwan da diýip ýanky Emevi Arap padşahlary ýakdy wagtynda Kur'any. Ýanky ýakmak nemesi däl-de bunu neme başgaça berýärler. Soň ýene bir mesele var. Hytaýda her ýyl ýakýarlar. Kur'any özem köçäň ortasyna ýygyşyryp ýakýarlar her ýyl. Olarda bir neme var. Näme diýerler ona? Ýylda bir güýçlendirilen neme geçirýärler. Soň gezip
bu medrese, mescit, yine näme bar bolsa şo taýdan dini kitaplary, Kur'an hemmesini alıp üýşürüp köçäň ortasyna getirip ýakýarlar. Her ýyl edilýär bu Hytaýda. Näme üçin o Hytaýdaky näme ses çykan ok, hatda Hytaý sen o Kur'any ýakdyň diýip garşylyk beren ok Arap ýurtlary, onuň tersine Uygurlar Hytaýyň birligini, bütünligini bozýar diýip ýa Uygur halkynyň garşysyna çykýar. Uygurlar musulman, Araplar musulman bolýar. Siýasatçylar şey diýip çykyş etýärler bularyň dünýä köwünlükde. Soň näme üçin Hytaýlaryň ýakan onlarça, yüzlerçe Kur'any görünmeýärde bir san Arabyň o şu kitap o bizi bozýar diýip ýakany görünýär. Bir sancık, bir san, iki san. Yani Hytaý her ýyl yüzlerçesini köçäniň ortasynda ýakyp ýörer. Mesele alınacak bolsa bunu hemme ýere deň nemetmeli. İçin almaly, doğru dälmi? Hemme ýere deň derejede garşylyk bermeli. Mysal üçin nämäniň İsrailiň baýdagyny, İsrail bilen aralary gowy däl-de Araplaryň. İsrail'in baydağını bir eşeğin arkasına yapıp baydağı yapıyorlar eşeğe. Ovada gezdirýärler, soň üstüne benzin döküp eşek bilen bilelikde yakýarlar. Yani näme diýe biz İsrail'i yine şu eşek ýaly görýäs, eşeğe biz yakarız diye. Ya bu zatlar hem görmek gerekli. Yani yakma meselesi bolýan bolsa, näme üçin sen ol eşeğe yakýa? İsrail protest etmek için. Canlı bir zady. Ben meri deň seyretmeli bolarlar. Yani bölek büçük seyretseler olaýa yalan siýasat bolýar. Men şeýlere görýän hiç ýa bilmesem kabul eden gaty gaharmam derler-de, taryhy bilmesem, Hytaýdaky ýakylýan Kur'anlary bilmesem, Araplaryň eşekleri, ýa İsrail'e meňze edip eşekleri ýakýandygyny bilmesem, ine Ýewropada bir Irakly bir ýaş Arabyň Kur'an ýakmasyna gaterwet gaharym geler diýene bunu bölekleýin pikir etbilemok, hemmesini bütün pikir etmek isleýände. Onun sen pikir. Her bir adam, men başga nesiliň adamsy, onsoň öýümizde de şu realy dini anlaşlar bolan ömrüni bular o beş wagt namazyny okap geçiren ene matamyň soň men olan edenni ýalňyş diýsem, onu olan halka eden diýany ýokda, men eden kömeklerini bilýän. Ýöne olar şuňky dinarlaryň hataryny men göremok, Mekke'ge gidip gelýärler hataryny. Men bolmazam, gitmezem, gatnaşmazam. Men şona bilýän. Ýöne dinin bular öz propaganda maksatlaryny ullany bilirler. Ýöne şoňa garşy çykýan adam ýok. Ine hayran galýan ýerim şu taýda. Hay ol birine Kur'an-ı Kerim ýakypdyr diýip lerdany getirýärler. Ana Türkmenistanyň baş beştan şeytany gidip o şeytanda aslak gelýärler Mekke'de. Oňa näme üçin sesiňizi çykaraňlar? Bilýäňiz-de. Ine şeytanyň ulusy sorar peýgamber de onu birin. Onu diýmek, siziň hem dine inanşyňyz ýurtda ýabygorly bolýar, şu zatlara dogrudur baha berilmeýän bolsa. Men ýüzüne edip geldim. Şol niýe şol 90-njy ýylyň bäri şol Mekke'ge gidip Kanya'ga çykyp gelenden soň. Hemmezigine ahir ruhanylaryna çel Arap bilen kymy, Eýran bilen kymy, başga ýerin kim kellesi telliliğini görsem aýdy ýa çykyş edem daýdy. Näme üçin beýle bolýar? Eger siz hakyky din ýoluny tutýan bolsaňyz, oňa medip oturan jenaýaty şo bolsa, näme üçin şu temmesini bereňiz ýa çaresini göreňiz? Din şu barada näme aýdy Kur'an-ı Kerimde? Edin şonu. Onu bizim hem hormatymyz bar size. Ýok, onu özüňiz etmen, diňe şol ýa niýatyňa eşer garamaýak, halk üçin ullanýan bolsaňyz o diýili. Onu özüňiz jenaýatkar bolýarmyz. Dinin bir taglima adam tarapyndan ýazylan zat diýip düşünýän men. Ýöne bir zatlara adam onun jedip umyd edip ýaşamasa bolan adam onu umydsyz guşganasyz bolmaýar, arzusyz. Bizim şu arzumyzam soň ahir soň şu zatlara maňlaýymyz daşa degenden soň adam daşta uranyň haray tapmasa, hem Hudaýyny başlaýar. Şonuň haraýysly. Seretip gören men türmede oturamdan bilýän. Şu türme giren ateistler
Onun 9'u sonra şol namazda okap başlaýardy türmede. Başga ömürde adam ýokdy. Türmede şeyle oluyor. O şol bolýardy. Yo doğru. Türmede şeyle. Hava Halmurada sizin internetiniz gowuşa diýäli. Şu soňky bir soru var, şonu ele alaly, soň jemläli. Bunu gizli kamerany milisiýa meheme ruhsat bermeýär. Türkmenistanda gadagan. Kemine sen daşary ýurt düşünjesinde düşünýän, o kamera çeksen 48 saat tutsa ederler diye. Halmurada ama indi mehemenin ruhsat berip bermeýän diýilen bir hukuky barmy? Dünýäniň haýsy ýerinde o polisiýanyň ýa nemäniň ruhsat bermeýär-de bermezlik bir hukuky barmy? Olam yok. Sebep kanuni so taýda yazılmadyk zat ya görkezilmedik gadagançylykdan galan hemme zat ruhsat berilen. Eger döwlet ya hökümet gadagan etjek bolsa şonu kanunlaşdyryp ýazga geçirip ilaty hödürleýärdi. Deputat ya parlamento usulü. Eger şo taýda görkezilmedik bolsa kanuny onu adam öz erkini edip bilir. Bizde konstitusiýada bolsa adam azatdyr, erkindir, döwlet adam üçindir diýip ýazylýardy. Onu adam üçin bolsa men köçänem surata düşürjek. Hani ýörap barýan bolsa harbeşik diýenem surata düşürjek. Näme üçin? Ýok. Men hakymam. Türkmenistanyň şu işlemeýän kanunda da ýazylanok da. Ine Türkmenistanda gadagan diýär. Ine bu näme esasında? Bu ýa-ni öz araňyzdaky nemäňiz bolsa mümkin o Türkmenistanda hemme adam gadagan diýip bilirsiňiz. Onda bir hiç bir neme ýok. Ýani kamera düşürmegin gadagan bolma mümkinçiligi ýok. Kamera diňe bir adamyň şahsy öýüniň içine girip ýa-da bir öz şahsy bir hiç tanamadyň hiç bir neme bilen baglanyşykly bolmaýan ýerde düşürseňiz hemme ýerde de gadagan we akla sığacak zat da. Yani bir polisiýany iş üstünde näme diýerler, iş saatynda düşürüp bilýäňiz bir mehemeni, iş saatynda düşürüp bilýäňiz. Bir suwdy, prokuroram düşürüp bilýäňiz. Hatta olaryň ýazga geçmeli hökmän suratda bir suwdyň, prokuroruň edýän işi hökmän suratda ýazga geçmelidir. Ya kamera arkaly ýazga ýa-da ýazgy görnüşinde, öňler ýazgy görnüşinde geçýär. Ýöne günümizde teknologiýa ösen üçin kamera arkaly geçmelidir we arhivlenmelidir bu zatlar. Ertir bir gün näme bolsa, o nädip o näme esasında karar berdiň de bu zat ýalňyş netije berdi diýilende. Şoňa gidip görersiňiz arhivden alyp. Soň ine şeýle bir näme bar da bunu ýöreýte aýdýarlar. Bu ýyldaşymyz hem ýöreýte aýdýan bolmagy mümkin. O daşary ýurtdaky düşünje başga, ýurdun içindäki düşünje başga diýip bir zat aýdýarlar. Şu zat başga bolmaly däl diýip aýdanoklar da. Sen daşary ýurda çyksaň şol bir howadan demalýa, ýurtun içine girsen şol bir howa. Temme ýerde de şol bir zat ýýän, eti ýýän, çörek ýýän hemmesi bir menzeş. Kim öwredýär bulara Türkmenistanda bu zatlar başga bolanok we Türkmenistanda gadagan diýilen sözleri kim öwredýär-de bular şo sözler ulanýarlar. 48 saat içinde söýdýän näme diýildi men gorkoýunma ne şu ýazylan näme boýunça Halmurada. Kamera düşürsem 48 saat tutsa edilýän diýip gorkmalym meninde. Yok. Türkmenistanda kanun yok. Kanun ýoklugy üçin cenaýat ýokdur. Şonuň üçin islendik şeklinde hemme kim garşylyk berip bilmeli. Türkmenistandaky meheme teröristdir. Polisiýa teröristdir. Teröristleriň garşysyna halk nähili çare görmek islese şo şekilde çare görüpler. Almurada. Ya da şeylere. Başka soru olmasa şu yerde tam Bir neme var, bir ýyldaşymyz o nemäni manysyny ýalňyş bilýän eken de. Komentariýa ýazýar, soň ýalňyş gitmesin emekmi.
Garamayak sözünün manysy näze? Garamayak sözü diye denizdäki garakçylar diýmek garabaýdakly diye. Halmura da siz aýdyp berin geçenlerde bir ekranda aýdypdyňyz garamayak sözünün manysyny. Yani qaramayak ol sözüň manysy indi bizde şol çağırlykda gulagymyzda galan şu ayagyna garap ýörýän adammy ýüzüne seredip bilen şumal gurban ola salam berlenmi. Soň ayagyna kısatynyň ortasyna seredip salam berilýärdi. Ine şu garama ayak diýilýän bizde şu ayagyna garap ýörýän adamlar ýüzüne gözüne gönü seretme birinciden ursat yok, ikinciden hem gayrat yok adamlara garamayak diýilýärdi. Şonu nira sorsan ulun polyan adamlara garamayak. Ben elimde, yani ben garamayagymda ayak. Başkaça men düşünjesini bilemek. Näme diýen bolsalar adamlar belki yani beýleki milletlerde başgaçarak diýip ulun ýöne türkmenle bizde Balkanla şu garamayak diýmek garama ayak. Garamayak derler, garama ayak. Ayagyna garap ýörýän adam. Öňüne gönü seredip bilmän, ayagyna çaranyň ucuna seredip ýörýän adama garamayak diýilýär. Özüni günäli duýýar ýa özüni bir erksiz duýýan adam garamayak. Şoň üçin o garamayaklar näme ol näme diýip niýaz telewizorda kan çykyş eden. No. O şu Bäsme ýaly halky şular. No. Şeyler soňur iýleşimize ýazypdyr türkleriň sözü bu diýär-de türklerde peýle söz ýok. O türkler tanamaýan onda. Türklerde o şey diýilýärmiş, garabaýdakly diýýärmişler diýe garakça. Ýok, garakça korsan diýär bular. Näçe ýyllardan bäri korsan diýilýär. Denizdäki garakça korsan diýilýär türkçede. Bunyň ýalmış ýolmuş zatlar o ýazyň da ýöne aňyrsy ýetjek. Näme diýip ýazyň ýani? Bu derejede näme bolmaly da? Indi gördüm şu manan Recep Murat diýen iýleşimiz ýazypdy. Şu Türklüň sözü ya Suudaky garabaýdakly ýemeleri o şu tarançylara ýeme diýip o. Mene eşitmek şu. Ýok, baýdagam diýen oklar olar gara sözüne bulan o siyah diýerler gara sözüne. Ne iştemi belki nerelerde okan olsa yazsın bizden belki galyly Türkmenlerde de şey diýip bollanylýardy. Ýok, näme Niyaz türklerden öğrenip geçen däldir o wagt. Bolýa, halmyra da jemläp bileriz. Bolky nämämiz çykyşymyzy. Gorunla yurttaşlar sağ bolun, beren soraglaryňyz üçin, dinleriniz üçin, oturuň oýlanyp pikirleniň, şu orluklaryň burjlugyna düşünün, we herekete geçip başlan, basym hemme bizim bir wagtda hereket edip ýurdy el almagymyz gerek, olum boljagym görünüp dur. Orsiýetdäki ýagdaý bir tarapa syrgan güni, şol günüň ertesi bizim ýurdumyza hiç çykmanmaz. Ol haçan boljak, özüňiz çaklap berin, bizim görüp otyr, seredip otyr. Plan günni baýsaga ýalňyşar, ýöne plan A ya plan ýyla geldi de, şan ýagdaý has, şyrşyrymlaşyp dur, orsiýet üçinem, o ýa-ni bulan berilen sorag bilen aýsa globallaşan dünýä üçinem görüp durur, howp bar. Ya Putin öz diýenini gögertmeli, ya Ýewropa böleleşi şuna garşy durmaly. Bolmasa erti onsoň başgaça boljak da dünýädäki ýörediljek siýasat. Şu zatlardan oğural biraz özüňde netije çykarym. Boljak geljek işlere taýýar bolup otursaňyz akşam biziň maksadymyz şol. Sonra kim näme etmeli, nerede näme bar, nähil problemi bar. Onu ýa adamla bilip otyr ýerine çözüp oturarlaram bar, onu hasaba alyp oturarlaram bar, kimliň nämedigini. Ika gullumyza ýetirip oturarlaram bar. Maňa ýazyp oturarlaram bar, zaparaga da batyr kemine de bolşýar onun üçin. Halk işläp otyr, hemme çykdym diýilip aýdylyp oturlanak ýöne. Her kadadyň taýýarlygy bolmaly. Ona hiç ýokmaly. Sağ olun, sağ olun, dinleyen için sağlıklı olsun. Sağ olun.